Salam Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Türkmen Portal web-sayty bugün Arkadağ şäherine medeniýet hepdeliginiň açylış davrasy, ýagny Arkadağ şäheriniň Aman Gulmamedow adynaky döwlet drama teatryna bugün medeniýet hepdeliginiň açylış davrasy bolýar. Bizim bu açylış davradan ýürütüsü üçin owadan pursatlary, konsertden owadan pursatlary ýadga geçirdik. Türkmen Portal web-saytymyzdan daşlaşmaň. Çünki Türkmen Portal siz üçün hemişe online. Mehriban tomoşaçylar, ähli medeniýet sungat işgärlerini şu pursatdan bu bayram bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Halipalar bugünkü bayramymyz gutly bolsun, tüýsüregimizden gutlaýar. Mümkin bolsa bir iýleşýärmiz, sungat işgärlerimizi bayram bilen gutlap berseňiz. Bolýa başlygyna medeniýet sungat işgärleri bir hepdelap özleriniň hünär bayramyny belleýär. Bir her ýyl däp bolup gelýär. Şül bir ütgeşik ýyl 2024-nji ýyl ýylyň adam paýgas umman mawtumul Prag diýip atlanylýar. Ýaňyakynny hemmämiz haýat bolup köpetden eteginde mawtumul Prag ýylyň bir 60 metrlik heykel ör boýuna gally bir gahrman arkadaşy gahrman serdarynyň tagalasy edatyna bolup durýar. Şu da medeniýet sungat işgärleriniň bayramam hep belgen bu da gahrman arkadaşy gahrman serdarynyň tagalasy bilen amalaşýar. Men diýjek bolýan adam şül şu ýerde Arkadağ şäherimizde, Täze şäherimizde, Bagyt şäherimizde, Ýaşlan şäherinde medeniýet sungat işgärleriniň toýlanýar. İlkinji ýerdek toýlanýar Arkadağ şäherimizde. Şoň üçin şu pursatdan bedanat mehriban Arkadağymyzy, Arkadağ gahrman serdarymyzy şu bayram bilen tüýsürekden gutlaýan zanlar tawadan belent başlar aman bolsun. Hormatly kärdeşler, hormatly sirdaşlar, halipalar, şägirdler, hünär bayramı gutly bolsun. Janyňyz sag bolsun, bayramlar gutly bolsun. Benim oşulyan bayramı kutlu olsun. Köp sağ olun halipalar. Yeneki bayramlarınızda didarlaşmak, şu toyları bellemek nesip etsin. Tomoşaçylar, sizin söýgüli aýdymçyňyz Eldar Ahmedow bugünkü bayramçylykda Eldar bugünkü sungat bayram bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Mümkin bolsa özüň ýaly kärdeşlerini bayramlar bilen gutlap berseň. Köp sağ olun. Şu medeniýet hepdeligi bilen, medeniýet günleri bilen ähli sungat işgärlerini
tüýsüremden gutlaýan. Mundan beýlägem dinleýijilerimize gowdan o täze syj aýdymlar hödürlemegini tüýsüremden arzu edýän. Köp sağ ol Eldar, arzulan hasyl bolsun. Dinleýijiler sen aýdymlaryňa suwsadylar. Mümkin bolsa bayram münasibetli bir owadan aýdymlaryň birini dinlenip berseň biziň saýdymyzda. Olu hawaslan. Cennet ýadyňa düşýär ikimiz bundan bir näçe ýyl öň türkmen owa teleýilmyny 2016-njy ýylda ýalňyşmasam. Türkmen owa teleýilmyny Lälem dip meni aýdym aýtdym şol aýdymy goşga aýdypdyň. Şonu dinlenip berjär. Dinleýijiler häzirim şol ýerine ýetiren aýdymy ýatlaýarlar, haýyş edýärler diýsem ýalňyşman elbetde başysyna. Lälem ýüregimde diňe sensiň, ýaşap bilmen sensiz, sen diňe meniň ömrümiň manysy, bilmerin men ýaşap sensiz. Ine şolaýdym. Men seni geceden, günnizden sonra izleyen şonu da tapıp bilemok. Yitiren söýgümi dolajak bolup algayan. Şonu da yetip bilemok. Lälem ýüregimde diňe sensiň, ýaşap bilmen sensiz, sen diňe meniň ömrümiň manysy. Sağ ol Eldar. Tomaşaçylarymyzam sizi gepleşigimizde çağırmagy, durmuşdurga saatly gepleşigimiz we biziň saýdymyzda sizi gepleşigimizde mihman edip çağırmagymyzy köp haýyş etdiler. Eger mümkin bolsa boş wagtyň gepleşigim taýýarlasak. Ýakynlar gepleşigimizde näsip bolsa doşar. Köp sağ ol Eldar. Ýene bir gezek bayrama gutly bolsun. Enelerimizin, ähli denanlarymyzyň, ählimizin söýüp okayan, eserlerini okayan şahyr denanymyz Gülşürün hanyma bugünkü bayramçylykda Gülşürün sizi bugünkü owadan bayram bilen, öz bayramyňyz bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Mümkin bolsa ähli watandaşlarymyz öz kardeşlerini bu owadan bayram bilen gutlap bersen. Ulug'a wassalam. Bugün hakykatdan hem biziň bayramymyz, siziň bayramyňyz cennet sebäbi halka şu sunwady ýaýan, şu medeniýeti ýüregimizden joşguny ýaýanlanan bayramy. Bugün bütün Türkmen halkyna sunwadyň toýu. Sunwat bolsa her bir döredilýän eserde döreýär. Her bir eseriň özü ajaýyp sunwat. Şoň üçin ilki sizem şol ajaýyp bayram bilen tüýsürekden gutlaýan bayramyňyz gutly bolsun. Edid arkadamyzy, arkadalyk ahman serdarmyzy şu ajaýyp toýuň bir döremeginiň göz başynda duran Mehriban gahryman arkadamyz Türkmen halkynyň milli lideri Edid arkadamyzy şu ajaýyp bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Edid arkadamyzyň, arkadalyk ahman serdarmyzyň janlar sag ömürler uzak bolsun. Biziň watanymyz hemişe sunwadyň döredijiligiň oja bolup gelen toprak. Biziň toprağymyzda äne ýaly, gadymy mer ýaly, nusoýgalalar ýaly, könürgün çaly gadymy medeniýetler ýaşap geçipdir. Häzirki wagtda da bütün dünýäde bir medeniýetiň sunwatyň iň gadym ojaklary hökmünde Türkmenistan ata watanymyz häsiýetlenýär. Şoň üçin
Mahtumul Pragynyň sözleri bilen aýtsak, owal akan yerden akarmış arık. Şoň üçin hem häzirki wagtda türkmeniň medeniýeti, sungaty, bir aýdym sady dörejçiligi, bedewaty, alawaýety, türkmeniň nepis el halysy älemden ýol alýar. Şoň üçin hem sungat ojagyny, ýene-de sungat döremegiň dowam edýär. Onda da bu sungat arkada medeniýet ady bilen döreýär. Arkada medeniýeti diýen täze sungatyň göz başyny tutan edip arkadamyzyň saýasyny türkmeni täze bir üýtgeşik älim filosofiýasy döredi. Onda da arkada medeniýeti diýen filosofiýa döredi. Çünki arkada gahrman arkadamyz 7 günnäp sungat bayram medeniýet bayramyny 2013-nji ýylda elan etmek bilen häzir etçenni bir türkmeniň taryhyna, umuman dünýäň taryhyna diýsem sözüm öte geçmez diýip pikir edýän, dünýäniň taryhyna ilkinji gezek sungoda 7 günläp bayram etmäni, 7 günläp toý tutmany ýola goýdy. Hut şuň esasyna da gahrman mehman arkadamyzyň ýurt başdan hökmüni bir ilkinji gadamlarynyň ädilmegi bilen bütün Türkmenistanyň goýnuny sungot medeniýet bayramçylygy döredi. Täze bir sungodyň medeniýetiň akymy döredi. Bu akym elbetde arkada medeniýeti akymy. Arkada medeniýetiniň beýleki medeniýetlerden, ýa-ni adyny agdan medeniýetlerimizden iň üýtgeşik tarapy arkada medeniýeti diňe bagtyýarlaryň, diňe öz arzularyna ýeten adamlaryň hem murady hasyl bolan adamlaryň medeniýeti. Bu ýurt ata-babalaryň, pederleriň arzu, ýene Mahtumul Pragynyň heykeli var ýanymyzda. Mahtumul Pragynyň arzulan ajap eýýamynyň hasyl bolan eýýam. Şoň üçin hem arkada medeniýeti beýleki medeniýetleriň ählisinden hem iň üýtgeşik, iň joşgun, iň ajaýyp medeniýet hökmüne häsiýetlenýär. Biz şu medeniýetiň içinde ýaşaýanlygymyz üçin bagtly. Dogry aýdýan Gülşirin, bu ýylky bayram Arkada şäherine geçirilmegem hasam bir sungat işgärlerini hasam bir joşturdy. Inni tomoşaçylarymyz diýänler Gülşirin bir owadan goşgy setirler bilen bayram gutlap berse diýip. Mümkin bolsa bir owadan goşgylaryňyzy ýetirseňiz. Ulu höwetli cennet hakykatdan hem elbetde bayramçylygy şygyr bilen gutlamasak bolmaz. Men sensiz oňmaryn sebäp sana bagly ähli zadym, hiç söz bile bilmen deňäp sen baky mukaddes adyň. Men sensiz oňmaryn sebäp sen giňerçek, men dar gursok, paýhasynda ömrü meläp sapak berýän zerur pursat. Men sensiz oňmaryn sebäp many sen gyşym güýdümi, armanym ýok senni eräp ertir birleşsem düýnüňe aýralyk bolmaz. Sebäp men topragyňa janym gataryn, kän zatsyz oňaryn men sensiz oňmaryn watanym. Köp sağ ol Gülşirin, galamyzyň uji ýetip bolsun. Goý eserleriňizi bir diňe Türkmenistan döwletdäl älim tanasyn, älim okasyn. Bayramyňyzy ýene bir gezek tüýsüregimizden gutlaýas, toýly günlerde diýdarlaşalyň. Köp sağ ol.